Gadırını biljek bolsaň öz owaň, mihman bol sen, yakyn owa, daş owa. Gadyrını biljek bolsaň watanyň, sapara git, ya keşdeyle daşara. Sergelen bu 4 setir meniň Ýürek owazy atly kitabymdan alyndy. Joşup al asmana galan ey kalbim, Pilavri yine gonmaly ýeriň, begençden gugonçdan sämen ey serim. Aşa üçme bileweri sen çeniň. Ey kalbim atly bu 4 setir meniň watan, diyar, mekan atly kitabymdan alyndy. 2 dörtlemänem awtor okady. Köp sag bolun.